Bütün nerse miňa sihri görüne, yaş ulannyň ýaşyl osasy, şitan aşa kubuklanıp taşkan minibay babaylarynyň bakşasy, hem 3 günlük ayda altın biri ingir bulup kuyura oktynlyk serinleriniň zenger küzlerinden sıtılıp şıga jylak ýoktulyk. Şiksiz şadsyň, äkirfinde yaş, men günahka anda bir sawap, matur bulasym, batyr bulasym kile gazaply küzüňe bir qarap. Mägnesiz ýaşda köpmi mägne bar. Süýem dimeseň de sen görüm, tildi indi, yüregimni tildi, süýümniň ýüfek hanjary. Biz birge bulganlarga kin dünýalar viktor tuýula, biz uşabız, jirge ok şeşkeler bizniň kökreklerden kuýula. Süýklige süýken kökten iňädi biz, tik ýasamyk aňa taşlama, ýalgyşdy dip de kızganmyk biz, muhabbetden bit yazmış başlana, muhabbetden bit yazmış başlana. Yaşlygymdyň gamel defterinde juýulmas bu aýly atkylyk biz birgebiz, serin küzlerinden sıtylyp şyga jylak ýoktulyk.